Dağlık endişedin bileyin niysen öylönün. Ay galip. Galipam. Dile geldi bile geldi. Beni bir maslağı sorayın nik geldim. Haydi ver. Galipam. Son kuvatlar öýdäkilenejim oňuşmajak bolýarlar. Arada oňuşma ýaly zadym ýok ýaly welin. Şey diýsene. Öwrülşýän nälerler. Sen ýeke bolonsoň ene mähri. Elinden ogly gawanýan mahallara molaýan. Ýene haber et. Ine bir dowmagy bolsun makany. Hemmesi düzelşer. Ýöne sen bir ýerine köpüni sürüp beýlekden unutmalysyň. Enen göwünü tapsaň, eliniň daşa gitme, men çenim sen bolsaň. Öwrül diýlen. Avarlaş. Yo, salamu aleyküm. Öýde midiň? Wa aleykümselam. Geliverim. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Hoş geldiňiz. Düşüverin ýigitler. Mürahatyňa sag bol bagşy. Indi sana giýew diýýätem boljak. Ne? Heyt bilen sen toýa çağırmaga geldik. Tilkowasyna. Awa wasy. Oldu. Toya çağırlyk taň çykyşymy. Hormatly mehmanymyz bolun. Gatyp. Oň bolsun. Doğru. Ýok diýmäge enli etmändirin. Nesip bolsa bararys inşallah. Toy kaçan? Allah bolsun etse bir gündür. Gatyp da. Oň bolsun. Alışar näme köşeşäp medet? Ay yok. Köşeşme nire. Sen nikiňi taň şahry. Bizem garyndaş. Jigim gorgunjamy? Täzerim bilen öwrenşäňmi? Hudaýa şükür. Tanıdın mı? Şo Selim Yürü. Karhan verenmişi. Tüveleme mına oňar aýpsyň. Girerim, öýüň içine emir var. Tüveleme. Kemi yok. Indi näme? Agdy birlikde süýçülük bile uzak ýaşamak nesip etsin. Kemin taşyjyňy düzedi bermeli bolýardy, ha?
Halife aytmışlaryň öýül gerek, yorgan düşüp, derden tümentdir, aýal düşüp, kögerde spur boğdajak bolaýyn diýsen öýle. Salam alaykum dedi. Tarlan teyimden o. Ömrätden mersindir. Käýerim ýüpegim da gaýat. Tapylmaýan wagtlary ýüpeg bolanmaly bolýar. Eýne monsoň ýüpegim sesinden taryň sesi gowda. Has owazy düşüp bolaýar. Öyle. Sen öme dedin, sen tanıyan. Sen gelin. Yaşmağın aslında markete kurulu. Öyle kimiden başka adam yok ahırı. Böyle olmaz. O bizim ovamızdan daşhynrak garynlaşmady bolmaly. Sagamany ördüňizmi? Gurgunum gelin. Hay berekella. Inni şeýdip öwrenşer ötäý dersiň. Abadan otur. Ne diye? Oğlu çıkın heniden emyeler mi? Hola. İki ýowjanyň ýanynda mihmany barmy? Hova. Bir yerde turdan oklar. Yine toya çağırıyorlar. Hoda. Baxşy bolsaň mudam öýüme mihman bolaýmanlar. Öýlenir, öýden naşa gitmedik. Olan olmadı. Yaranları halayıkları, yaranları halayıkları, hepil oldum yar derdimden, aşhoduna yana yana yanar oldum. Zol gir çık durma. Bunun gelesi yok. Olar nire gittiler? Bizim ovamda gittilermi? Ondan amanlı. Tilki ovasına gittiler. Sen ne mi? İşitmedin mi? Gayrı vatan tutar oldum, ara kalır yutar oldum, kapımar oldum, yatar oldum, hadi yar senin derdimden. Adım perihülüktür, anı dünya bir bakıdır. Ay çektiğim cevrucem tadır boyu, hadi yar senin derdimden. Ay yanar oldum yar derdimden.
Aşağı da lo. Nadiyar senin derdinden hibar oldum yanar derdinden. Men Uzaylı gün kuzçuklan ýerine sersepil bolup soýsun bolaýa. Yetimjeliň henidem sokçalarmy? Hawa. Vah, eniler bolmasa kıyın. Sen nire? Hay bolýady. Be, girdi çıktı. Saklar ýaly. Min ýaly garaşmaly bolmasa ne derdik? Wah ýürejegi sendir görgüljüm. Bir hili gıyt. Häli mihmanlar barka. Çay içecek kişi bolup sema gurt ýürep barýa dogan. Utanyn ogam. Howada bolmandy. Enatadan midin äregiden näme tama etýär. Görünüp eşdirilmedik zat. Ýüregi emredip bolmaz. Ýüregiň gördüýse aýagyň tebirde berer. Ah, avadan koysana. Hoş. Yaro Bagşy. Näme düşdüm? Senin öýüňe geldim. Bundan agryk men özüm giderim. Oynatma Bagşy. Men seni alyp gaýtdymmy? Ýerine delter. Beýle bolmaz. Yok yok. Men sana yük bolmaýyn. Azar edinme. Men özüm giderim. Daş değil ahir. Avadan sen näme uklaýanmy? Ay ýokla, bir neme ymyzgan aýpdyryn. Gawsy men öýe gidip ýataýyn. Men gideýin. Sizem sagaman ýatyp turun. Dedem bugün berdi ýataýyn. Ýok ýok gelin. Gawsy men öýe gideýin. Vah vah ey. Sizem sagaman ýatyp turun. Sen nire? Öý boş kalmadı ýaly meni maýda ýataýyn. Korkmazmy? Sen zatdan korkasyň ýokla. Gel onu näderliysene. Yok, sen bugün bizde kal. Ertir, men seni gödeliň garnaşlary bilen görüşdireyim. İki baştan sen men gömen görüň o wagt.
Awa, gatnaş gaçara da wagt boldy. Ton görmü. Yok, men öýe gaýdyn. Maňa jem garaşýanlar. Düşnükli. Sen geldiň ýanyna howlup ýansyn. Gel anna şey deli. Sen atalyp git. Men ýam geljek ýerime geldim. Ertir öýdüm bar gaýda ýar. Asla men sana at baş bitin merajak. Atran ahry. Şeýle demi? Sen meni gowy ha? Yok, beýtmälim. At tigdiň ýollaşdyr. Oy. Men näme sen dostun demi? Goýup at ikimizgem dostumyz bolsun. Sen men diýenme hädi? Ýa diýer kimden bize gideli. Dostum göwnüne degme. Sana şaňyrda oturanyň garaşýanlar. Maňa da garaşyp oturanma. Ýöne senki ýaly şaňyrda oturana däl boli, onu da garaşyp oturanma da. Garaşylýan ýöködüňdirini öýtme. Yo, sen aty alyp git. Şeýtan gowy bolar. Yok, men at alyp gitmäýin. Başta bildim sen şeyledin gibi bir haya. Tekun, hadi geldin yere de Tekun.
nereye değne? Vay nereye değne? Kaka, ne oldu? Son aydarım. Oğlum yet, Kaka Murat. Teyitliğin arabasını atımı koş götürüm. Teyit Murat, sen gel bari. Avu, Kan köp gidiyor. Gayrı ova tebebe gitmede olmaz. Çalıp bolun. Kaka Murat tebebe gitsin, arabanı seni getir. Barın bağlalım, çalarak barın. Yırtıp yedin yüreğine daş bağlap, o da urdu ödün sonunu sayman. Nenen geçer hali indi kan ağlap, qallı ilze onun mehrinden doyman. Akıtmang. Durun akıtmang. Durun vurik akıtmang. Akıtmang. Abadan. Vay bana me. Peki oğlum, oy ağlama. Demi gel gidip dura ağrıyın. Teyitli, hen emayi bilen görever, uğraver. Aslı yardımın ay bu geceler, hoş geceler, hoş Havadan, geceler. hem gelin yanına var. Hoş geceler. Yar kucağım boş gider. Ay yarımın bak yarımın. Kan köp gidiyor. Yağlık birin dağıdım teyadeleriyim. Vay bağlam. Yıkagul, gel arabamın, beydik gel mağarı. Yok, men celam çekeyim. Gidiverin. Vay bağlame. Yürü. Bağlam. Yok can. Vay dur sonunda. Yok. Gidiverin. Vay bağlame. Vay dur sonunda. Vay bağlam. Sayesinde bulundum. Vay dur sonunda. Kalan yavşıdır yavşıdır. Vay gidiverin. Vay dur sonunda. Vay dur varayım. Gidiverin. Vay bağlam. Vay yavcan. Vay dur sonunda. Gidiverin. Vay bağlam ey. Vay. Vah, Armağan'la gittin o. Radî ol oğlum. Radî ol oğlum.
Täleyler ters gelip gep düşdi ara, namuslu adamzat rahat yatarmy? Säwlükde yalňyşdym yüregim yara, dilim gark, görkezmesin betermi? Ol bir güt penjesinde galdy, oň ýydyny ogly galjakmy gyýdy, kim bilýär? Belki olaram bagy bolarlar. Ýöne olan kısmeti atalarının kan meňzemesin.